Avvaldan şu hakkında kend oklaşıptırlar. Kadim Abdülkadir Ahun Dağıstani, merhum Yarmadahun Talhir'in ustadı bilen Pıtada Nadarahun Mahri Garincik diye. Mene gören adamım, tataşan adamım. Şu zamanlarda, yani takriben çizdir hududa 40 yıllamının avval, vaktiki Abdülkadir Ahun Dağıstani, şu Mevludkhane Murabecani, Halaf-ı Şeriat Mevludkhaneni, Halaf-ı Mezhebe Hanefi Mevludkhaneni mantıqada yurdu vuranla, şonuna şu Nadarahun Mahri Garincik, Allah rahmet etsin bendeni, şol Hudaýyň bendesiniň öwünde durup, kimin öwünde durup? Şo Yarmadahun Talhir'in ustadynyň öwünde durup, sen bir etmekdiň bir şerait bilen, bir etýän işin bilen, mundan soňra han tamam bolmakly görüp giyinip, şoňa gaty barahym aýdan kepler bar. Ondan sonra feýestemi ahlu hadil qarya. Kulluhum şulan oban adamlaryň hemmesi üýjüpdir. Näparum? Ve yahludu dukurun beynati erkekler hele bilen gaçypdyr. Teň şirin dogry dedi. Şoňkuny şeýle. Şoňkuny şu Mevludkhane jelete bilen efäşikär ýylyň arasynda barahym hele erkek gaçyp ketip ýaly. Ahuna şol goýup ber. Eneleke morde şu jelete Mevludkhane. Tutulan salon, ulaqan salon. Eneleke morde bahuna anna wada eneleke morde heleleň arasynda efäşikär bar ýa öyleke. Aya şeyle bir Mevludkhane hele erkek gaçyryp şeyle bir dat nirdi dogry bolup başar musulman dogry. Taqdir şonu şu wagtda, yani 40 ýyl mundan awal hormatly ýanky ol Nadarahun Mahri Garincik şu zamanda sen tutýan Mevludkhaneň hele erkek gaçyryp ýartyň diýipdir. Şu zamanda alal iradsy. Şoňkuny şeýde. Ve yaqludu dukurun beynatihim hele erkek gaçyryp ve kana ma kana sadır bolup dur şeriata tertat. Koran diye aleyse hada hurujan minel insaf. Ay insafdan çıkmak dämşi diýip. Alam takhafu min Allah. Ey taqdir, sen Allah'dan korkmayan diýipdir. Teniki bena Mevludkhane Halaf-ı Şeriat jeletani munkaratda bilen sen gepde osmandan jamaatyn rabat berýärdiň. Alam takhafu min Allah. Siz Allah'dan korkmayan. Ve hal hada illa bey'ud dini bid dunya? Ayaşy dini dünya satmak dämşi diýipdir. Kim aýdypdyr? Men aýdan görüňmi? 40 yıl mundan awal şu Mevludkhane Halaf-ı Mezhebe Hanefini ravat berip bilen wagty aýdylan görüňler. Emma Hudaýdan gorkýan tapylmapdyr. Oşlarda şowda bes etmepdir. Alam takhafu an tadkhulu fi wa'id qawlihi ta'ala. Hudaý Taala Qur'an'da aýdypdyr. Ve la teşteru bi ayati thamanan qalila. Ey bendelerim meniň dinimi, meniň diýanatymy, meniň ähkamatymy şu dünýä satmaň diýipdir Allah Taala. Şu korkmaýanmy, şu Hudaý Taala şu aydany wa şu Halaf-ı Şeriat bena Mevludkhane şu suratyny jelet okup durdyňyz. Şu aya dini dünýä satmak dämşi diýip boldy. O Hudaý Taala şey diýipdi. Ey şunun içine girmeklikden siz korkmaýan diýip başa korkutdy.